Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün sizin bilen Türkiye'deki deportlu meselenin gurum nedir? Kän uzun däl gysga. Türkiye'de Türkiye diýem aýtmak dogry bolmaz. İstanbul diýsek hasam dogry bol. İstanbulda bilýäňiz soňky bir ay, bir ýarym ay bolberdi hatda. Bir ýarym ýaky saýlawdan soň diýildi umumyň. Bir ýaky kontrol barlyk güýçlendi. Bunu saýlawdan öňki ýaky saýlaw aýynyň, saýlaw gününiň boljagy aýyň nemelerinde gurrun edipdik de ýaky Türkiýede. Ine Erdoğan saýlansa neme türkmenlere galmana mümkinçilik bererler diýip bir hili begenişip beren ýaly neme oýandy da Türkiýedäki türkmenleriň arasynda. Soňra o taýda onuň eýle däldigini, ol ýaky duýgular bilen hereket edýän däldir. Kim bolsa bolsun syýasy neme ýa-da politika duýgular bilen hereket etmeýe. Kim gazansa gazansyn İstanbul'u boşaltmalı bolarlar diýip aýdypdym. Ýaky men özümden çykaryp aýdamok. Dürli adamlar dinläp şondan netije çykarýanda. Şol adamlar dinlän wagtyň İstanbul boşaltylmaly diýip. Boşaltylmasynyň iň esasy demesi sebäbi ýer titremäniň bolmagyna garaşylýar İstanbulda. Şonuň üçin bunu indi diňe yer titreme bağlamak ýalňyşrak boldy. Esasy mesele yer titreme ýöne ykdysady ýagdaýym bar. Ykdysady ýagdaýyň içinde öý ýa-da kira diýilýär. Türkiýede ýaşaýanlar kira diýilýär. Öý tutma meselesi. Öý tutmak üçin öý ýok, şonuň üçin bahalar gymmatlaýar. Bahalaryň arzanlamasy üçin şäher biraz boşaltmaly. Bu ykdysadyýetyň demesidir. Näçe öý az bolsa, öý gyt bolsa bahalar gymmatlaýar. Öý köp bolsa bahalar arzanlaýar. Men gelen ýyllarymda gaty arzanty nemeler, kiralar gaty arzanty ýa-ni aklyňyza gelip bilmejek 100-200 lira ýaly bir zatlar muty diýende. Şonuň ýaly bir ýagdaý. Ýöne şu wagt eýäm iň pes diýip bellenen aýlygyň ýokursunda köp ýerlerde. Indi bizimkiler ýene däm iň garyprak öýüň iň erwet nemelerinde ýaşap azrak töleýärler-de. Ýöne şonda da ýene de iň arzany 8.000 diýip bilýän täze tutjak bolsaň 8.000-dan başlaýar. O iň erwet ýa-ni öý diýip ýaşar ýaly. Ýöne 12.000 15.000 töwere ekene şu wagtlar. Bulam İstanbul'un boşaltylmagyna bir sebäp. Soň indi yer titreme bilen hem bunu bağlaştırsanız yerine oturýar aslında. Indi yer titremäniň taýýarlyk görmek üçin birinciden güýçli yer titreme dayanykly jaýlary bilmeli. Soň şo jaýlara adamlar göçürmeli. Soň beýleki yer titreme dayanyksyz bolan ýykylmaly ýa-da adamlaryň göçen içinden çıkan ýa-ni göçüp çıkan jaýlaryny ýykyp täzeden gurmaly da yer titreme nemelerine, şertlerine laýyk ýagdaýda. Indi birden yer titreme bolaýsa diýip yer titreme ertir boljak ýaly garaşylýar. Onamy ýadymyzdan çykarmaly da yer titreme boldy. Ondan soň biraz üstünden wagt geçti adamlar ýadyna çykaran bolup biler ýöne tebiat öz işini edip dur her gün etmelisi ýaly. Yani yer titreme ýa-ni seismologlar ertir boljak ýaly garaşýar yer titreme. Şonuň ýaly bir ýagdaýda şonuň üçin İstanbul'un nemesi şol beýlek tarapdan hem ykdysady ýagdaý Türkiýany neme diýe öňümüzdäki aýlarda hatda mart aýyndan soň hasam ykdysadyýetiniň neme edilmegi mümkin, kynlaşmagy. Ykdysadyýetini kiçeltmeli Türkiýe. Yani sarf edişlik gaty kän diýip aýtdy Merkez Bankyň başlygy Türkiýedäki.
Onun önüne geçmek için yani kredi götürümlerini kaldırmalı. Ondan sonra onu kaldırsa da iş yerleri azalıyor. İş yerleri azalacağı için hem gerek değil. Aslında hem mezat da birbirine sepleşiyor. Yer titreme meselesi, yaşayış caylarının azlığı, son iktisadi nemede işin azalacaktı. Bu tayda artık maç olan neme bizim yağlı adamlar yani Türkmenistan'dan, Pakistan'dan, Afganistan'dan gelenler yani Suriyalıların dışındaki ehli milletler şu an artık maç Türkiye için. Onu yadımızdan çıkarmalı değil. Şimdi bu nahil tesir eder esasen Türkmenlere deyip sorasanız Türkmenlere kovu tesir etmeyecek sebebi eyyesiz sözü e, kullanmağı kovu göremek yani eyyesiz deyip düşünmek için aydayın. Sen eyyesiz değilen de yani koyun mu bu ne mi bu adamın eyyesi ne mi gerek değil deme sonra odur ya da şunun için yani eyye demedi. Yani hiç kime gerek değil bir halk fikredin ne Türkmenistan'a gerek Türkmenistan içine almayacak olup ama dırcaşya daşındakılara da sen bağır mı yok mu hiç fark eden yok. Şun gal bir yağdayda. İyin yankı Türkiye'nin boşaltılmalı değil. Yani birinci Türkmenlerden başlaymalı yağdayı yağla koltuğu hazır. Oğlum kıynandırıcı bir taraftan. Bir taraftan hem kıynandırıcı değil. Kıynandırıcı değil tarafı. Bizim de yurdumuzda bir giden tabii resursları koyup dışarı yurda çıkıp onun bunun gepini eşitip o taydan bu taya işe geçip katnayıp korkup gizlenip tutarlar mı ka tutmazlar mı ka deyip iş yapıyorlar da oğlum elde edecek bulam kat az çıktacılar köpelye Türkiye'de önküsü değil. Hem az aileler hem zatlar kımmat. Bunu en tek Türkmenistan içindekiler o düşünüp bilyen değildir. Yöne vaktin geçme bilen hem mekime den ornaşacak bu yağday. Yani hem mekim parkına varacak. Şeyler bir yağday. Son Türkmenlere yine ervet tesir edecek zatların biri şu at taze kimlik berilen ok bilyaniz. Taze gelen adama berilen ok. Gelen adam kaçak olup kalmağı göz önüne almalı oluyor. E, Yani ildeşlerimizden kaynaştı işte yani taze gelip bir ay olman, 2 ay olman en tek işe girip yetişmeyen ki parkta onda bunda gezmeyene ya yürümeyene ya da taze işe girmeyene gidip bariyaka tutulanlar bar deyip görün veriyorlar. Şonun yağlı göz yaşlar içerisinde son yine tazeden Türkmenistan'a izni veriliyor. Gel ben bilmeyese ya gelen vaatlar hem eyyem $2000 töverip ortaça berga batıp geliyorlar. Türkmenistan içinde hiç hili pul yok. Onun yağlı taşında işlerin kazanırın deyip bu katı riskli bir yağda. Şimdi kimlik verilmeyenliğini ayttık. Şimdi kimlik uzatılma meselesinde de gelinmeli. Şimdi şuna gelip yetti de iş. Benim eşdeğen malumatlarıma göre Kavr 3. 4. gezek uzadanlar için turistik nemelerine kartlarını 3. ya da 4. gezek uzadanlar için değişli benim hazır edeceğim. Şu olarak kavr halatlarda red ediyemişler. Senin de oyuna gidecek değil mi? Bunçadan bir turist olunlar mı? Diyilen yağlı. Sözleriyle dokumentlerine hatta alana mı okmuş da senin hemen kabul edip bilemiz yok sen kavat gelen ok deyip bu yıl şeydi artar bu vaktin geçmesiyle. Yani önümüzdeki 24. yılda kimlik kartları uzatırlar mı uzatmazlar mı? O tayda ben biraz o şüpheli aksir eden uzatmazlıklar katı mümkün sebep yok. Ne için deyip sorarsanız bu uzatılma meselesi pandemiye bilen bağlantılı. Pandemiye geçti. Hiç yerde yok. Ayrıldı. Edilip olmadık yağlı 2 yıl dünya yapılmadık yağlı bir yağdaydı şu an hemen yağından çıktı. Yani kimlik kartların uzatılmağında esas hep şu oldu.
2020 yılda bir karar alındı. Turistik kimlik kartları bir gezek veriliyor, son uzatılmaya deyip bir neme alıptılar. Yani onun üstüne pandemiye başlandığı için yöreliliğe girmedi. Yani girdi de praktika geçmedi. Şimdi şol aslında işlep dur hazır. Yuvaşlık bilen ayrılacak bu neme aradan. Bulam näme diýmek bolýar? Türkmenistana gidip ortaça 2000 dollar ýene de harçlanýan ekeni. 1,5 müň, 2000 dollar çelle. Yani o taýy bir gidenden soň hem bilet puly, giden wagty boş gitmejek bolup, soň o taýda pasport üçin gatykän pullar berýärler ýyldaşlarymyz. Indi şolaryň pasport alyp gelenden soň kimliklerini uzadyp bilip bilmejegi näme belli bir ýagdaýda. Onu indi önümüzdäki ýyla geçen soň has anykyrak görers. Yani menin çak edýänim uzatmazlar. Kanunda yok uzatma nemesi. Kanunda eýem 2020 ýyldan bäri ýok. Şonuň üçin bunu ýuwaş aýrarlar. Endi bu näme bolýar? Türkmenler üçin bir çykaga ýok ýaly o görünýändir. Aslında bu bir şu ýagdaýyň özü bir çykagadyr. Nämeden çykaga? Türkmenleriň şu wagtky ýa-ni gaflat uykusundan ýa-ni oýandy diýip aýryp bilersiz, ýöne herekete geçmesi. Gaflat uykusundan oýanandan soň herekete geçip bilmegine bir sebäp bolma ýagdaýy bar bu işin. Ýani pikir edin, ýurtda bir giden resurslar bar. Bunu kime gidýär, nire gidýär, näme üçin adamlar iş ýok, näme üçin bir adam iş gurnap bilenok, iş gurnasa ýa-ni işini elinden alyp özüne türmäge basýarlar. Näme üçin Türkmenistanda kanun işlänok, näme üçin Türkmenistanda okuw ýok, daşyna çykýarlar okumak üçin. Ýa-ni okuw diýilende Türkmenistandaky adamlaryň aklyna gelýän zat daşary ýurda çykmak. Ýurdun içi ikinci nemede belki üçüncü nowatda gelýändir. Ýurdun içinde okuw meselesi ýa-ni ýok diýen ýalda. Ne şeyler, bir ýagdaýlar bar. Endi ýyldaşlarymyza ýurda gitmesi üçin bir sebäp hem häzirden taýynykly bolmaly bu işe. Häzirden taýynykly bolunmasa has gazaply bolup biler halyk belki. Birden owa tutaşsa has gazaply bolma ýagdaýy bar. Bolmasa da ýalňyş taraplara gitme ýagdaýy bardy bu işin. Şoň üçin häzirden parkyna barylmaly. Türkmenler üçin ýurdun daşynda Türkiýe bolsun, Russiýa bolsun, hatda Russiýada da neme ýok. Ýewropa ýurtlarynyň özü Afrika we Arap ýurtlaryndan gelýän göçe ýa-ni sezar bolup gaty kyn ýagdaýda onu çözmek üçin her türlü ýollarına seredýärler. Türkmenistandan hem kän aňsatlyk bilen almaýarlar. Ýani umumyň aýdylanda Türkmenistandan gidilinip bilinjek ýeri ýok. Başga ýer galmady. Günümüzün şertleri şeýle. Ýa-ni bir global resesiýa dogry gidip barýar şu wagt global ykdysadyýet, ekonomi resesiýa gidip barýar. Bulam ýa-ni hiç kim sizi islemez. Ykdysatda ulalanok hiç bir ýurt. Ondan soň gaýtan kiçelýär, ulalmagyň ýerine kiçelýär. Göç problemasy bar. Bir tarapda uruş gidip dur. Uruşun nemesi nähili hal aljak, ýol aljak, uğur aljak belli. Şonuň ýaly näbellikleriň sany köp boldukça bizimki ýaly ýurdundaky baýlaryny taşlap daşary ýurtlarda gün görjek bolýan halklar üçin gowy döwür däl şu wagt. Bu döwürde diňe bir karar dogry ýurdun içinde galyp ýurdun içine düzeltmek uğruna çykmalydyr. Ya düzeltmek diýilende de ullakan bir zat däl, halkyň talap etmegi.
Yani ullakan değil yani öyünden daşara çıkmana da kan gerek yok ilkinci nemelerde, adımlarda. Aytmalı zadın o Türkmenistan o halkınki, köpçülünkü. Bunun baylıkları hem bize değişli ve bizim neslimize değişli. Gelecekki nesillere değişli. Bizim o 300, 400, 500 yıllık resurslarımız bunların hemmesi. Ne için bunu başka yurtlar mut alıp gitmeli. Xitay, Orsetiyalı yurtlar ne için almalı bu bizim gazımızı. Biz şu gazımıza iyiye çıkmasak yani yurdumuza mung iyiye çıkalı hiç adam yutkamaya. Bizim yurdumuz aslında şu gazın hasarını neme olup duran bağırlığını devam ettiriyordu. Şunun için bir toprağı iyiye çıkmazdan ön toprağın aslında baylıkları iyiye çıkmak doğru olur mu kan diyen. Bütün bela biz şu an yani gazı iyiye çıkmalımız için e, bütün daş dörökten gelen bela beter şu gazı almak için geliyorlar yağlar. Şondan çıkıyor. Biz şu gazı iyiye çıkıp bizim kıdığını görkezip işlep özümüz daşına satıp bilsedik ve hiç kimim gözüm dikmezdi yanına da gelmezdi. Daşından aylanıp geçerdi. Şu an Türkmenistan maskara olup dünya. Emme taraflayın. Ya da şeyle son yenen bir zat şu deportlu mesele boyunca aydayın. E, Şimdi tutulanlar var. Tutulanların köpüsü çıkacak olup neme advokat onu bunu gözleştiriyormuşlar da ben bunu Türkmen danışmanlıklarının girgisiyle ağırlaştırmış olur. Hükmen ekrana çıksan şu tema çıksa ait değildiler. Advokat tutup yani 2000 dolar pul çıkarıp vermesinler. Şu atlıkça bize göremiz yok dedi yani izne koy verenleri deport etmeyin taraftarları. Esasen ön bir gezek pandemiye dövründe tutulup son elinize bir kağıt verendirler kol çektirip öz islevim bilen bir ayın içinde çıkacak deyip son şol ön bir gezek pandemiye dövründe tutulan olsanız yine de hazır tutulsanız hiç yıl şansınız yok çıkmana yurdun içine gitmekten başka çareniz yok. Şu vakta bizim alan malumatlarımıza göre hep de 900'e yakın 900 tövere diyelim. Kayvat biraz rakıp, kayvat biraz rakas. Hep de dine Türkmen deport ediliyor. Şu an yani bir aylardan beri. Hep de 900 adam. Bu katı neme uğrakan günde bir tane samolyot vardı. Türkmenistan günde bir tane samolyot için biraz samolyotun nemes saparlar köprek olsa da ondan ama az köp deport edecekler düşünüşümüz boyunca. Şeyler bir yağday var. İyileşler. Şu taydan okutlayan yine de görüşüyence. Sorularımız olsa yazın. Hem mezade yaksın fikretçinizi görüyen değildir. Şunun için üstünden geçip gidendir saytman. Yani komentaryalarda soru verseniz son nemelerde ya Gönefir'de soru ve düşünceler neme günümüzde de aytıp biliriz bunu. Görüşen çok sağ olun.